Türkmenistanda ýylar arasynda daşary ýurtlara gitmäge isleýän köpölüp, pasport nowatlary öňgörülmedik derejede uzan wagtynda pasport we iş wizasyny alyp bermege wada berýän araçylar döreýär, hilegärlikler hem ýüze çykýar, aldawa düşen raýatlar hem dokumentsiz hem de pulsuz galýar. Migrasiýa daralaryna ýüz tutmak arkaly pasport alyp bilmedik ýa-da 2 ýyla uzan nowata garaşmak islemedik raýatlar dokument alyp bermege wada berýän araçylara ýüzlenýärler we pul tölemege razy bolýarlar. Bu ýagdaýda aldawa düşýän adamlaryň soňky wagtda esli köpölönligini Adatlyň Türkmenistandaky habarçylar aýdýarlar. Şu günler pasport edinmek kynlaşýan wagty dürli hilegärler köpeldi. Araçylar adamlara köp pul öwezine zagran pasport alyp berjek diýip pullaryny alyp ýygyna bermeýärler. Şeýle hilegärler görülüp eşidilmedik derece köpelüp gitdi diýip aldawa düşenler bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Onun sözlerine göre pasport alıp bermege wada berýän araçylara 15.000 manada çenli pul berilýär. Ýurtda ýaşamak kyn, işi bar adamlar hem eklenç üçin aýlygyň azdygyndan şikayet edip, çağalaryny taşlap ýurtdan gitmäge howlugýarlar. Diýip habarçymyz aýdýar. Mundan başga da araçylar daşary ýurtlaryň wizasyny alyp bermege wada berýärler. Beýle hyzmaty hödürleýän araçylaryň arasynda hem hilegärler duş gelýär. Balkanawatda $3.000 öwezine Ýewropa ýurtlaryna iş wiza alyp berip, işe uğratmagy, gowuja aýlygy wada berýän özlerini türk firmalary hökmünde tanadýan hilegärler köpeldi. Diýip ýagdaýdan habarly yerli çeşmeleriň biri gurrun berdi. Anonim görleşen çeşmenin sözlerine göre Balkanyň vilayet prokuraturasyna aldynan raýatlardan 200-den gowrak arada tapşyrylypdyr. Gazakstanyň we Özbekistanyň üstü bilen Ýewropa ýurtlaryna aşyrmagy wada berýän araçylaryň aldyna düşen adamlar birnäçe aýlap garaşanlaryndan soň häkimetlere ýüz tutmaly bolupdyr. Bu aralykda olar hem pulundan hem de dokumentlerinden mahrum bolýarlar. Raýatlarda pul berendigi hakynda notarius tarapyndan tasdiklanan resmi nama bolman soň olara kömek edip bolmaýandygy düşündirilýär. Seýle-de resmi namasyz berilen puly para hasaplanyp bilinýär. Diýişdilikde Jenaýat kodeksine görä parany beren we alan adam üçin agyr jeza gözüňünde tutulýar. Raýatlar bu barada habarly edilýär. Diýip çeşmeýär. Hilegärleriň aldyna düşen adamlar öz ýagdaýyny sosial media arkaly hem paýlaşýarlar. Ýurdun dürli vilayetleriniň ýaşaýjylarynyň çap edýän maglumatlaryny imo we TikTok ýaly sosial ulgamlarda görmek mümkin. Aldyna düşen raýatlar polisiýadan hem netije bolmanlygyny aýdyp öz ýagdaýyny paýlaşýarlar. Bu ýagdaý pasport nowatlarynyň tas 2 ýyla uzaga çeken wagtyna gabat geldi. Türkmenistanyň daşyna çykmakdaky kynçylyklara garamazdan daşary ýurtlara gitmek üçin mümkinçilik gözleýänleriň sany azalmaýar. Türkmenistandaky irsillik korrupsiýa we adamlaryň öz hukuklaryny goramak üçin kanundan peýdalanyp bilmezligi adamlary başga ýurtlarda has gowy durmuş şertlerini gözlemäge terýär. Migrasiýanyň derejesini görkezýän sanlary çap etmeýän türkmen hökümeti raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyny kynlaşdyrýan goşmaça düzgünleri ýygyderli girdýär.